Qazaqstan Respublikasynyň paýtagty Astana şäherindäki Karibek Kuwanşbaýew adanyňky Sady drama teatrynda Türkmenistanyň medeniýet günleriniň açylyş dabarasy boldy. Dabara Qazaqstan Respublikasynyň degişli ýolbaşçy düzümleri, wekilleri, medeniýet sunugat alim bilim ulgamlarynyň hemde habar berişdirişleriniň işgärleri, şäheriň ýaşaýjylary şeýlekem Astana şäherindäki daşary ýurt wekilhanalarynyň wekilleri gatnaşyp, olar ilk bilen teatrın eýwanyny gurnalan Türkmenistanyň şekilleniş we amala haşam sunugaty eserler muzey gymmatlyklarynyň şaý sepleň sergisi bilen tanışdylar. Açylyş döwrüniň başynda gutly sözler bilen çykyş edenler Türkmenistanyň Qazaqstan Respublikasyndaky medeniýet günlerini ýokary derejede geçirmek urundaky gollaw himayetler üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Alqadamyda Türkmenistanyň we Qazaqstan Respublikasynyň hormatly prezidentlerine çuňgur hoşalyklaryny beýan etdiler. Soňra dabara Türkmenistanyň medeniýet we sunugat satlarynyň aýdym sağlaýy çykyşlary bilen dowam etdi. Onu Türkmen we Qazaq halklarynyň baky dostlugyny, agdy birligi, milli gymmatlyklary wasp edýän aýdym sazlary belentden ýangandy. Şeýlede medeniýet günleriniň şäherlerini Astana şäherindäki Kerwin Sewda diýen merkeziniň kinoteatryny günnägiriň beýik türkmeni akyllar şäheri Matmul Pragynyň ömür dörejiligine bagşlanan Stern atly şeper filmiň görkezilişi boldy. Akyllar şäherimiň ýaşan döwrüni, türkmen durmuşyny beýan edýän şeper film oňa tomoşa eden Qazaq halkyna uly täsirler galyrdy. Qazaqstan Respublikasynyň akademik kitapxanasyna hormatly prezident bilen ýa-ni müňýylliklardan gözbaş alýan medeniýet atly kitabynyň tanışdyryşı boldy. Onu çykyş edenleri döwlet başlarymyzyň bu kitabynyň 2024-nji ýyly ýa-ni şäheriniň türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýip arandyrma münasibetli uly ähmiýete hemde çuňgur many mazmuny eýe bolýanyny nutdylar. Şeýlekem ýa-ni oň ýer ýüzündäki gadymy we erki adamzat medeniýetleriniň ojaklarynyň biri de bardy belenildi. Bu abata çykyş edenleri alymyň tasdiklanan maglumatlaryna saryganyp adamzat jemgyýetiniň özbaşy aýratynyň zähmet işini ýürüdüşini, onu adamyň özüniň, onuň aňynyň, ukyp başarnyklarynyň, jemgyýetçilik gatnaşyklarynyň kemale gelýänini belediler. Hut zähmet sebäpli hemde ukyp başarnyklaryň barha kemale gelmegine adamzat jemgyýeti kemilleşýär we ösýe şol döwrüniň sunugat eserleri, medeni özboşlugy, önümçilik işleri döretdir. Şununla baglykda änewde ak buğdaýyň dänesiniň tapylanyny üns çekilip, änewň ak buğdaýyň watany dagyny taly. Hut şoň üçin hem änäw topragyny adamzat taryhyny ekrançylyk medeniýetiniň ösenigine şaýatlyk edýär. Astana şäherindäki Karibek Kuwanşbaýew adanyňky Sady drama teatrynda Türkmenistanyň medeniýet günleriniň şäherlerini türkmen milli libaslarynyň görkezilişi boldy. Milli naşlarymyzda ýerleşdirilip nepeslik bilen tiklenen türkmen libaslary tomoşa edenlerde uly täsirler galyrdy. Soňra teatrda Akyllar şäherimiň Matmul Praga bagşlanan Akyllar atly monospektakl görkezildi. Akyllar şäherimiň ömür beýany suratlandyrylýan bu monospektakl oňa tomoşa edenlerde ýatdan çykmajak täsirler döretdi. Astana şäheriniň Kuwanşbaýew adanyňky Sady drama teatryny Türkmenistanyň medeniýet günleriniň ýapylyş dabaryny iki ýurdun medeniýet we sunugat satlarynyň bilelikdäki konserdi geçirildi. Konserdiň dowamyny ýerine ýetirilen joşgyny çykyşlary ýurtlary ýakynlaşdyrmakda hemde agdy birligi potranyrmakda halklaryň milli medeniýetiniň uly orunyň bardygyny aýdym ýüze çykardy. Şeýlelikde şu ýylyň 25-27-nji iýuny aralygynda Qazaqstan Respublikasynyň Astana şäherinde Türkmenistanyň Qazaqstan Respublikasyndaky medeniýet günleriniň şäherlerini Türkmenistanyň medeniýet we sunugat satlarynyň konserdi, dürüjlik işgärleriniň dowuşugy, Akyllar atly monospektaklyň türkmen filmleriniň görkezilişi, türkmen şekilleniş we amaly haşam sunugaty eserleriniň, şeýlekem muzey gymmatlyklarynyň sergisi, medeniýet günleriniň ýapylyş dabarasy münasibetli iki ýurdun sunugat satlarynyň bilelikdäki dostluk konserdi, şeýlekem beýleki şäherler üstünlikli geçirilip, iki ýurdun halkynyň medeniýeti arkaly türkmen Qazaq dostlugynyň hasam potranyrlyanyny aýdynlygy bilen tasdiklady. Şeýlekem Türkmenistanyň Qazaqstan Respublikasyndaky medeniýet günlerine gatnaşan medeniýet we sunugat dürüjligi işgärleri Astana şäheriniň gödel ýerlerine aýlanyp gördüler.